Magtym olup ragy. Oyan gidiler. Yatıverdim gamda, gelli erenler. Turgul ha yerinden oyan diýdiler. Gözüm açıp gördüm cümle jahany, şoldurany Şah Merdan diýdiler. Erenler jem bolup bazar ettiler. Münapıklar turup heder ettiler. Al babamyze nazar ettiler. Bir käse meý berip iç gan diýdiler. Oýanyp gaflatdan açtım gözümü. Erenler paýyna sürttüm yüzümü. Okottular, hak sözledim sözümü. 80.000 kelamy beýan diýdiler. Erenler jem bolup mundan göçdiler. Sırat köprüsinden bir geçtiler. Ol howdy köwserden şerab içdiler. İçen şahbazlary sultan diýdiler. Magtym oly sözle bu şerin dille. Umydım köp durur şolduran yolla. 5 wagt namazyny oka her günne. Ahir yet yollaşım iman diýdiler.